Bu waka keselhanada bir palatada yatan şatlyk ve görip adlı iki tane sırkow barada. Görip yatan yerinden kalp bilmeýärdi. Ol şatlykdan, aynadan görýän zatlaryny aýdyp bermelini haýyş etdi. Şatlyk her gün bir ap aynanyň oňundan oturardy. Ol güýz ýapraklarynyň şahalardan gaýyp düşüşini, bagda açylyp oturan gülleriň nädikligini, bagda oýnap beren şadiýan çağalary, gedelen jedip beren aşyk maňşuklary, hatda jüýjelerin ýzyny tirkäp barýan ine ördügi görýändigini aýdyp berdi. Yerinden kalmany yaramayan görip, jorasyna gözü gidip, demlik yok, meda yerimden kalp bilmeýän ýatyryn. Şatlyk olsa aynadan seretip, lezzet alýar, diýär. Görip bu arada ýygy-ýygydan pikir edip, ýüregi ahir soňda aşa wurly. Bir gün erbet pikirler sebäpli rahatlyk bozulyp, görip uzak gece uklap bilmedi. Şol wagt ol şatlygyň kynlyk bilen demalýandygyny eşitdi. Ol jorasynyň demalmasynyň kynlaşýandygyny düşündi. Ýöne kömegi çağırmak barada pikir etmedi. Göriplikden ýaňa onuň ýüregi daşa wurlypdy. Bir näçe wagt geçenden soň şatlyk aradan çykdy. Görip şatlygy nädip äkidişlerini doň ýüreklik bilen symlady. Ol kravadyny episkanyň oňuna goýmaklaryny haýyş etdi. Ennäke dastuwuraby aynadan seredip özüm äsinlap bilerno diýip ol pikir etdi. Aynadan seretmek üçin bar wüjü bilen ýerinden galdy. Birden onuň ýüzi itgedi. Aynanyň aňarsyna kirpişden örlen haýat bardy. Görüp otursa, şatlyk penjereniň daşyna çyýgly, heňlen diwary görüp, oňşysyna şatlyk paýlamak üçin hyýalyna gyzatlary bodawyna getirip aýdyp berýär ekeni. Ol öz hyýalyna gyzatlary beýan edip, jorofnyň bagtly bolmagyny isläpdir. Şonu görip, özüniň gaty ýalňysandygyny düşünipdi. Ol öz pikirleri bilen ýüregine gahara we ýigrenje orun berdi. Inne şatlyk ýok, ol ölli. Diňe şu wagt ähli zady täzeden başlap bolsady diýen azy günakarlyk duýgusy içinde ot alýardy. Mehriban dinleyijiler, eger ýüregiňizde dostuňyzyň üstünligine sähençe göriplik duýsaňyz, bu wakany ýada salyň. Şatlygyňyzy öldürmäge göripligi ýol bermäň.